Ýigrimi altynjy jelese, Jelse-i Terbiýet-i Iman, Imany, ýagyny, ynanjy güýçlendirmekden çyry. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Türkmeniň öz bir gadym bir nakly bar, Derdi çeken biler diýipdir diýýär. Derdi çeken biler diýýär. Bir adam diş agyryp görmedik bolsa, diş agyrdan adam ölmez, sorman hiç kim gelmez. Ýöne dişi agyrmadyk bolsa, ol diş agyry asyl bilmeýän nämeler. Ýöne ol dişi agyryp gören bolsa, onuň ýürekden bir hemderdi ýetýärdir şoňa. Eý, waý dişiň agyrdy. Biri bir gije külýesinden çirkläp, dogry barahym aňyrdan peşew zat gaýtman böwür tutup ýatan bolsa, şol adam bilýär şo derdiň nämeligini. Şoňa meňzeş haýsy bir dert şeýle. Derdi çeken biler, ýoly söken. Diýanat iki Allah teberek we taala şu günki bize ihsan edipdir, fazl edipdir, kerem edipdir. Bizi musulman dünýä getiripdir. Bu musulman ähli sünnet edip dünýä getiripdir. Oş suratynda bir metjide, azana, Kur'ana, dine, diýanata hormat goýýan aýlandyrypdyr. We Allah Taalanyň ulakan bir fazly bi. Nagadar ha adamlar bar diýýär, kafir hanybada dünýä gelýär. Ýahudi hanybada dünýä gelýär. Mesihi hanybada-da içer maşgala ýagdaýda dünýä gelýär. Ýa hindu maşgalada dünýä gelýär. Allah teberek we taala Rabbimiz olara-da zulm eden zady ýok. Allah taala olary adylyna salypdyr. Bizleri fazlyna salypdyr. Zalike fazlullahi ýu'tihi men ýeşa. Allanyň fazly bi. Emma olar Hudaýdan adylyna salypdyr. Olar ölerini gözläp tapmaly bolupdyr olar. Olar takyk edip tapmaly bolupdyrlar. Hem sen sen şu wagt görýärsiň, ki nagadyr ha ýüzlerçe ýüzlerçe adam her günde, her aýyň içinde ýyl boýunça müňlerçe adam şu özleri gözläp şu Allah Tagalaň fazlyna duçar bolýarlar. We gynansak-da bu tarapdan Ýüzlerçe adamlar-da Allatalaň fazlyna salyp musulman eden adamlary şo fazlyň gadryny bilmäni fazyldan çykyp näme etýärler? Bidinini ygtyýar etýärler. Iki tarapdan-da görlüp dur diýýär. Fazly ki Hudaý sen maňa saňa beripdir muny gadyry bilmeklik gerekdir. Emma bir zady adam haçan gadyrly tutýar, ol wagt ki adam şoňa zähmet çekse. Ýa şoňa zähmet çekmekligiň hakykatyny, erzişini, gadyryny, gyýmatyny bilse, şuny düşünse ki, men şu din diýip duran zada zähmet çekmesem, men adym musulman, Allah Tagala meni fazlyna salypdyr, rahmatyna salypdyr, meni Hudaý musulman dünýä getiripdir, Kuran okaýan içer maşgala dünýä getiripdir, atam namaz okaýanyny görüpdirin, enem namaz okaýanyny görüpdirin, Içer maşgalaň araza tutýanyny görüpdirin, atam metjide barýanyny görüpdirin. Şu zatlaryň gadryny bilip-de barahym, men şu dogry şu Kurana, yslama, dine görä bolmasam, men munafyk geçýän-ha. Men ertir kyýamat güni jähennem diýilýän bir lowurdap duran ot bar. Şo ýedi tabaga iňki eteksine näme diýerler? Hawiýe diýerler. Iňki eteksine. Hawiýe diýerler. Onuň özi näme bar? Kim ýada düşýär? Ýedi tabagy jähennem. Iň ketekisi kimiňki? Innel munafikin fid-derkil esfeli minen-nar. Iň ketekisi şo la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýip, şu yslamyna, Kuranyna, dinine, pygamberine dogry durmany imansyz geçen adamlara diýer. Iň ketegi tabaga şu jähennemilerde diýýär, şu Lä ilähe illallah Muhammed Resulullah diýenleňki diýýär. O näme diýip? Onda näme ondan gönde bar ahym ýaňky bar ahym. Ha, ýehudiler ondan gönde diýýär. Mesihiler ondan gönde diýýär. Mejusiler ondan gönde diýýär. Mulhidler ondan gönde diýýär. Müşrikler ondan gönde diýýär. Ha, günäkär musulmanlar iň ketegi tabagada diýýär. Şoňa jähennem diýerler. Galan jähennemiň ýedi däne tabagasy bar-da, şoň hiç gaýdyndan çykmak ýok. Diňe şu defekiden çykmak bar. Iňki ýamanyny haýsy? Şo Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullah diýip, Allah Tagala fazlyna salyp musulman edenleri şola imansyz gidipdirler diýýär. Imansyz gidipdirler. Oňa eger bir musulman şuny düşünse, kişi hem Allah Tagala maňa fazlyna salyp şuny maňa berdi. Emma men şu fazly gadyr bilmesem, gyýmat bilmesem, ärziş goýmasam, men şuňa zähmet çekmesem, men Allah Tagalaň ýanynda munafyk bolýan ha. Hudaý Tagalaňyna makbul bolmaýan-ha diýen gorky bar bolsady, onda biz-de şoňa näme etjek bilýäňmi? Zähmet gatydan gaty çekjek diýýär. Bir bir adam ele getirmäne zähmet çekýär, onsoň şoň gadyr bilýär-de. Bu zat bar şo, ele getirmäne kän zähmet çeken zady ýok. Ýöne şoňa düşündirýän-de gardaş, şu ele gelen zähmetiň eger haraplasaň, seň-de günüň waý-ha diýip düşündirseler şoňa. Ýöne şo tek çarh urup bilen oglanlar bardy motoryny öwün sürüp. Maşyn gaýgyrman gäz berip bilen sürüp bak duran ýerinde syrlaýan oglanlar näme? Köplenç şu atasynyň maly. Kakasyndan ýetipdir, dädesinden ýetipdir. Dogry zähmet çekmäpdir-de, öwün sürüp tek çarh urup aýlanyp gezip ýör. Näme üçin zähmet çekmäpdir-de? Emma eger şoňa zähmet çekse, a şu ele getirmekligine zähmet çekse, şol gaty şoňa habardar bolýar. Zähmet çekipdir-de. Ýok, eline getirmän zähmet çekmäpdir, atasy maşyn beripdir. Enesi maşyn beripdir. Hulasa bir zähmet bilen barahym, zähmetsiz maşyn eline gelipdir. Eger şo şuny düşünse, ki men şuny dogry saklamasam, dogry idemesem, atamyň taýagy bar başymda, enemiň sögünji bar başymda, maňa ýok görgin başyma getirse getirämmaly diýip düşünse-de, onda-da şo berlen maly, matany, haýsy bir zat bolsa, gaty şoňa näme etýär bilýäňmi? Gaýym durýar. Dinde-de şeýle. Indi hulasa Allatagalaň fazlyndan, kereminden din bize zähmetsiz gelip durýar. Zähmeti ola çekipdirler ki Sadrystandamyş. Biz indi şu günki gün şu ele gelen zähmetsiz dini eger gadyr-gyýmat bilmesek, eger şu manahym dogry şuňa durmasak, dogry Allatagalaň aýtýanyna görä boljaksyny alada etmesek, biziň-de soňumyz bar ahym hiç bir şek etmeke biz bar ahym imanly gitmekligimiz gaty bir gyn ýa. Gaty bir gyn ýa. Kynçylyklar ol başda çekipdirler. El jümle kim? Umme Seleme diýýär. Seleme diýen bir ýumurtgaja oglan bar. Nänesiniň adyna Umme Seleme, ýa Selemäň nänesi diýip aýtdyr. Dädesiniň adyna Ebu Seleme, Selemäň atasy diýip aýtdyr. Umme Seleme kim? Umme Seleme Resulullah aleýhissalatu wesselamyň zenanalarynyň biri. Awal adamsy pygamber dälmişdi. Awal pygamberiň zenanasy dälmişdik. Awal başga bir adamyň zenanasymyşdyk. Ebu Seleme diýerler adyna. Ýumruk gajyk gülýärjek olarlar bar. Bular şol başda musulmançylygy kabul edip, bitir bir-birine mähebbeti bardy diýýär şolar. Her ähli-de gowuşýar. Ýöne olar has bir mähebbet bardy diýýär ikisiniň arasynda. Ondan bir gün ähli bolup gürrüň edip otyrkalar, ýaňky zenanasy Adamsyna diýýär, Gel bir söz edeýin diýýär. Aramyzda bir söz bolsun diýýär. Näme söz, onda men eşitdim diýýär. Ki bir zenana adamsy dünýeden gitse, şo zenana yzynda durmuşa çykmany sabyr edip otursa, şo ertir kyýamat gün imanly gidenle bolsa, şu zenana şo adama barýar. We eger o erki adamyň zenanasy aýrylsa, o erki adamda Yzyndan durmuşa başga bir heleý bilen çykmasa, ýaşaýyş gurmasa, ertir kyýamat gün imanly bolsa, şu zenana şoňa barýar. Gel ikimiz wädeleşeýin diýipdir. Haýsy bizim öňçä ölsek, ne sen durmuşa çyk, ne men durmuşa çykaýyn diýipdir diýýär. Ne sen öýlen diýipdir, ne men durmuşa çykaýyn diýipdir. Şeýtsek diýipdir, o tada bile bolarys diýipdir. Olaň gara gaýgysy bu dünýede ellenäm ýaşap gezmeýärler, o tada baryp ýaşajaklar. Onam ýaňky adamsy aýtdy diýýär, Sen meň aýdýanyma gulak asjakmy diýipdir. Onda men seň aýdýanyňa gulak asjak bolup aýdyp durna diýipdir. Onda men saňa diýipdir, bir zat aýdaýyn diýipdir. Eger Allatagalaň takdyry bolup, öňçä men gitsem diýipdir, sen durmuşa çyk diýipdir. Sen durmuşa çyk diýipdir. Onuň üçin elini galdyryp doga etdi, Ýa Rabbi Alla, Ummu Selemä men eger aýrylsam, menden-de gawrak adam, menden-de sylag-hormat etýärräk adam, Keşiňe ezýet-de bermesin, horlamasyn, Ýa Rabbi Alla şeýle bir adam şoňa nesip et diýip doga etdi diýýär. Ondan elbetde başga-da rowaýat bar, asl rowaýatda şol. Meşhur rowaýatçy bir zenana adamsy öňçe ölse, ýa adamsy zenanasyndan zenanasy öňçe ölse, o dünýede ygtyýar berilýär diýýär heleýe. Hetmin ikilenji äre barsa-da ikilenji är bilen bolmaly diýen gürrüň ol tahkyky kabul däl diýýär. Belki bar zenana ygtyýar berjek, şondan jennet dagdyr. Erkek adama-da ygtyýar beriljek, zenana-da ygtyýar beriljek, kime barjak bolsa, baranmyny. Gawurýa şa owalky adamyny gawurýamyşdykmy, owalky adamyna baryp başarýar. Ikilenji adama barypdyr, ony gawurýamy, oňa baryp başarýar. Erkek-de şo bormy diýýär. Meşhur kowul şu ýöne. Ine o sahaba şuny eşidipdir, gel wada edeýli onda, sen wada etseň et, ýöne gel sen meň aýdýanyma gulak as, şeýdeýin diýipdir diýýär. Ikisi-de şol başda Hijret eden sahabalardan nirä? O Hebeşä göçýärler. Başga bir ýurda göçüp gitýärler-da. Ýer, ýurt, mal, gara, dogan, gardaş hemme ýerden äpberip çykyp gitýärler. Şu wagt şu dille nägadar aňsatjak? Dille nägadar aňsat? Şu wagt özi sadaja iner eken, mesjitde otyrys. Elde näme? Peňkele tirlenmäne taýýar. Lamplar dökenen ýapyldap dur. Peşçeke lawurdap dur. Suw dökeden şarlap dur. Peňke dökeden ol tükeler deki taýýar. Ýorgan çökde iner eken. Halan wagtyň ýatjak wagtyň ýatan bol. Halan wagtyň gitjek wagtyň giden bol. Kepbe ýok, gürrüň ýok. Hemme zat elde näme? Şar deke bişip dur. Ýa nahar da iýdik. Şyporym. Hemme nygmat üstünde bolup durka, gelip sada bir üç gün, bir iki gün, bir bir gün, o-da özüňden çürim ha, halkdan çürim däl. Bilýäňmi? Hat, çyk, özüňden çürim, öz imanyňdan çürim, öz etigadyňdan çürim, öz ahlagyňdan çürim, öz ýagynyňdan çürim, gelip metjide galjak bolaňda, şu dünýeki işläp beren zatlaň bar ahym, haýsy bir iş bolsun, şony äpberip gaýtmaklyk nagadar ha kyn, gardaş ýetişemak diýip. Bolanak diýip. Ýa bulaň ýagdaýy näce? Bular şeýle bir adamlar ki küllen äpberip çykyp gitmeli-ow. Öýi, ýeri, ýurdy, dogan, ene, gardaş, näme bolsa şo durşuna äpberip çykyp gitmeli bilýäňmi? Onam Allah teberek we taala şolardan razy bolmaly ýalyk dälmiş eken. Wes-sabiqunel awwalun minel muhajirine wal ansar wellezine ittebe'uhum bi ihsan radiyallahu anhum we radu an Wes-sabiqunel awwalun ol başdaky hemme kişiden sogaby gezek galsa sybgat alanlar bar kimlerden minel muhajirine wal ansar Mekgeden hijret edenler bar Habeşa garşy Mekgeden hijret edenler bar Medinä garşy وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ Ondan bärde-de haýsy bir imanly erkekler, zenanalar eke, şolaň gadam basan ýerine gadam basyp, şolaň ökje basan ýerine ökje basyp, şolaň şolara görä ýaşan adamlar, razyýallahu anhum, Allah şol adamlardan razy, we radu an, Allah-da olardan razy boljak. We adde lehum jennat, ol bagy-bossanlykda ki, aňyrsy-bärsi görünmän ýatan köşkleň eýesi, tagtlaň eýesi, baglaň eýesi, nährleň eýesi, halanyň boljak jenneti Hudaý Tagala şol üçin teýýar edip goýupdyr diýýär. Razy bolmar ýalak diýýär Hudaý Tagala. Bar ýok öz ýürek isleglerinden geçipdirler diýýär. Şu günki günde şeýle, geçmeklik gerek ýagny. Allah Tagala razy etjek bolsaň, birçe gadam bar, kän gadam däl ki, birçe gadam artmaly. Şo gadam basdyňmy, o bir gadam jennet. Bir gadam bar, bassaň, jennet. Bir gadam bar, bassaň, jähennem. Birçe gadam artma. We emma men hafe mekame rabbihi. Ol bir bende, ol bir ynsany ki, öz Rabbynyň Allanyň öňünden durmadan gorksa, We nehen nefse anil hawa, öz nebsini haý-hawadan gaýtarsa, öz ýüregini haý-hawadan gaýtarsa, ýagny özüni şerigata görä tabyk etse. Her ýerde adam şerigata görä tabyk bolmasa, kimiň etdibasyny eder özi? Öz haý-hawasynyň diýenini etýär-dä şo. Haýsy bir zatda, mährem, namährem desen şu wagt, aý, ganymat bolsa bolar. Kimiň diýenini edip duruş? Şerigatyň diýenini etýärmi ýa haý-hawasynyň diýenini etýärmi? Sakgal goýmaly bolsa, beter gaty tutup ýörmeli däldir. Kimiň diýenine dogry. Şerigat belli etdi, çyzyk çyzypdyr-da. Zenana ýüzüni örtmeli bolsa, bu jyzy däl ahym. Kime görä bolup dur şu? Kime görä bolup dur? Muzik gulak asmaly däl bolsa, kimiň diýenine edip dur? Sigar çekmeli däl bolsa, kimiň diýenine edip dur? Şoňa meňzeş gidiber-de. Şerigata ters, toýlara barmaly däl bolsa, barsa, kimiň diýenine edip dur? Şerigata ters aýada barmaly däl bolsa, kimiň diýenini edip dur? We amma men hafa makama rabbihi, her kim öz Rabbynyň Allanyň öňünde durmakdan gorkup, we nehan nefse anil hawa, öz nebsini hawadan gaýtarsa diýýär. Haý hawadan gaýtarsa. Allah tebarek we taala Kuranda Dawud aleyhissalama näme diýýär bilýäňmi? Dawud pygamber Hudaý tarapy bir zat diýipdir. Ýa Dawudu inna ja'alnaka halifatan fil ard. Ýa Dawuda, eý Dawud aleýhissalam, eý Dawud pygamber, inna ja'alnaka halifatan fil ard. Eý Dawud bir sen biz seni ýeriň ýüzünde halyfa goýduk. Fahkum beýnen nasi bil hak. Adamlaryň arasynda şerigata görä mutabyk hökmet. We la tettebi'il hawa. Hawa yzyna düşme diýýär. Hawa diýen näme? Şerigatyň tersine gitme diýip aýtdy. We la tettebi'il hawa. Şerigata ters ýaşama. Feyudilleke an sebilillah sen Allanyň ýolundan gomrah eder diýýär. Allah Taalanyň ýolundan gomrah eder. Bir gadam şuwada, bir gadam artmaly, ýüregiň üstünde goýmaly. Allah Taala razy bolsun. Allah razy bolsa bolýar. Halk bilen işim ýok, Halyk bilen işim bar. Il bilen işim ýok, din bilen işim bar diýip duran adamyň ikilenji gadam näme? Jennet şoň ýaly. Aňsatjak zat. Emma ýok, we emma men taga, bir adam bar, zenan taga, togýan etýär-de. We atarul haýatad dunýa, zindigi dünýäni ygtyýar etýär. Atdan gaçjakýar, gözden düşjekýär, kef eşitjekýär, gürrüň eşitjekýär, özüni zähmete okajakýar. Fe innel jahime hiýel me'wa, ýekeje barjak jaý jähennem diýipdir. Iki däne gadam bar. Bir gadam jennet, o bir gadam jähennem adamlarda. Şujra bir ýeňiljek jennete-de getirmek, şujra bir ýeňiljek jähennemi Hudaý saňa adamzadyň bar ahym içine gaçmaklygy. Onuň sahabalar şuda şu zamanyň musulmanlary da şuna görýäňmi? Şuda şuny düşünipdirler, şu musulmançylygy ki Allah tarap hazan salyp bize berdi, Pygamber biziň üstüne iberdi. Ine şu pygamberçilik gelip biziň üstüne barasy şu durunda Allah ta bir öz märifi etdi, biz iman getirdik. Şuň yzynda kynçylyk bar, şu kynçylyga durmasaň jennet ýok diýip düşünipdirler şol. Ummu Seleme Ebu Seleme diýipdir, sen menden soň durmuşa çyka diýipdir. Özleri hijret edip, awala Hebeşä göçenler. Bar ýoguny äpberip. Fakat şo bilen bolýar diýmäpdirler. Ta ahyra çenli dogrudan boldy. Soňra mundan öwrüp gelýärdi Mekgä. Ýamaşlarda indi Medinä gitmeli bolýardy. Medinä göçmeliler, gitmeliler. Om öz dessanyny aýdypdyr şu zenana, Ummu Seleme, soňram Pygamber Hudaýtalam zenanasy bolýar. Ebu Seleme radiyallahu anh hem ölýär. Ondan soňram Pygamber aleyhisselam şony özüne zenana alypdyr. Dul zenana, oglanjygy-da barmyşdyr. Näpar boldy diýýär? Adamym diýýär, Mekgä gelenden soňra diýýär, Medinä hijret etmek boldy diýýär. Medinä hijret etmeklik şonda bar ahyn farzmyşdyk ýaly. Olam diýýär, düýe aňry bäri goş zadyny alyp, meň eşişimden Mekge bilen Medinäniň arasy üç günlük ýol diýýär, düýe bilen, at ulagy bilen. Iýer içer aňry bärden hemme horjun zady guýup, Keçebäni depesine bar ahyn häki götükme ýapyrdap bar ahyn. Onda bar ahyn häki edip, diýe, men diýe mindirdi diýe düýe diýe. Düýä mindirip diýe, oglanjygym-da diýe, elime berdi diýe. Oňam şondan diýe, häkin diýe, düýäň ürçmesini diýe, alyp diýe ugrady diýe-de. Äý, Medineden çykar çykmaz, meň öz zenany urmurtdy-da, Benu Mugaýra diýen meň taýpamyň adamlary diýe, Derrew diýe muny öwrä aýlandy diýe. Niräk barýaň, niräk barýaň? Men Medinä barýan. Medinä gitseň özüň git diýipdirler. Gitseň özüň git. Aýallygym biziň aýallygymyz. Bizi ibermeýär sen bilen diýipdir. Palança adam näme etsin o? Rüşmän elinden alakanam, düýäni ýatyrakanam, meni düşürip diýe düşege diýdi. Elimde oglanym getirip diýe, bärik diýe, öýümize alyp gaýtdy. Enesiniň öýüne, atasynyň öýüne gaýtdy. Şeýlem hawa, Ebu Seleme razyýallahu anh çäre dökedi, bir Medinä çykyp gitdi diýýär. Şol farzmyşdyk da bilýäňmi, farzmyşdyk. Nagadar kyn şo bilýäňmi? Zenana alyp galyp durlar, kafirler, müşrikler, oglanjyk bilen gabat. Indi bu da Allah razy bolsun diýip äpberip gidipdir. Şu bir özüňe batdyr bol şuny. Nagadar kyn zat bilýäňmi? Nagadar kyn. Gürrüň munda tökelmedi diýýär ki. Ýaňky ogluň öz taýfasy bar, Benu Abdul Esed. Ýaňky adamymyň diýýär taýfasy diýýär. Ola-da diýýär muny eşitdi diýýär. Näme? Aýalyny berip görmäpdir, gelni bizden berip görmäpdir. Ola-da geldi diýýär. Ene-atamyň diýýär taýfasynyň ýany Benu Ogana. Gyýyk-çyýyk, yzza-çuw, ala basgy näme? Alyp galypdyrsyňyz, gyzyňy alyp galypdyrsyňyz. Gyz bolsa siziňki, oglan biziňki, oglan ber diýip aýtýar diýýär. Ondan diýýär, oglan-da aglap, bagyryp, çygyryp, gözýaş edip, Heý-waý, meni äkitmäň! Heý-waý, meni äkitmäň! Onda-da ýürekleri daş ýaly, ýymyk galjak oglany guw alyp gitdir. Nagadar aglandyr şonda, bilýäňmi? Nämäň ýüreginden şonda näme geçendir? Oglanjyk nagadar ezýet bolandyr. O takda habar bolandyr nädire Medinä, şeýtdi-le, şeýtdi-le, şeýtdi diýip, ýüregine näme geçýändir. Emma şola şu zatlara sabyr edipdir-de. Bu günki biz sabyr edemzok. Entejik kep bolsa, aý beýdýämisin, aý şeýdýämisin, hewa atdakamysyn, millete näme diýmeli, halka näme diýmeli, hewa ýüzüne gürrüň eder. Näme bar? Näme bar? Şoňki biz Kurandan habarymyz ýok. Şoňki Allatagalaň synag etjekdiginden habarymyz ýok. Allatagala synag etjek diýipdir. Synag edipde. Kim çyndan imanly, kim ýalandan imanly belligiňizi etjek diýipdir. Näme bilen? Kynçylyklar bilen. Dil bilen belli bolmaýar. Dil näme bolýar? Ämenne. Iman getirdik. Ämento. Iman getirdik. Ýa Allah men saňa muhlus. Ýa Allah men kalbym saňa ynanýan ha. Ýa Allah men sen näme sen teýýar. Ýa Allah men sen muhlusyň. Sen näme sen Allah men razy. Diliň aýtýar-da. Allah teberek we taala dili etibar etmäpdir. Öz rezaýetini kesip etmeklige amal edip gör, amal goýjak, kynçylyk goýjak, narahaty goýjak, muşkilat goýjak, göreýin haýsyňyz dogry çykýaňyz diýýär. Kynçylyklar bilen adam ýüze çykýar. Dile gerek galsa ýal-ýalak. Ýok, ol ýüze çykmaz. Dile gerek galsa. Oturan ýerinde o näme ýüze çykmaz diýip. Ohm şola şaýyga düşünipdir-de, din ýolunda, yslam ýolunda, Kuran ýolunda her kim iddiaýy iman hakyky etse, şoňa ýüze-ýüz imtihan bar ýagny. Olar şony düşünipdirler, kynçylykda gelse, hä, Allaň imtihany uşy, näme bolsa lap dim-dik durupdyrlar hawa. Emma biz näme etýäs? Aý, ganymat bolsa bolar, bize-de ýeke melek iliň arasynda bellem şa bolup ýörmeli däldir diýip, öz düşünen hakykatymyzdan el çekýäs. Sure Ankabudyň baş aýatyny oky. Wa minan nasi ýok. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nasu aýa adamlar güman etýärler, erkekler güman etýärler, zenanlar güman etýärler, an yutraku ki öz hallaryna goýsunlar. Aý ýekulu ki aýtdylar, Âmennâ biz iman getirdik diýip aýtdylar, we hum lâ ýuftenûn olar imtihan edilmediler. Adamlar şony güman etýärler diýmek Hudaý Tagala. Şony güman etýäňmi, kynçylyk bolmasyn. Hawa, iman getirip diýýärkanem sen jennete girerimka diýýäňmi diýýär. Allah Tagala näme diýýär? Bolmaýar diýipdir. Wa-laqad fetennellezine min qablihim gatan, Owalky sizden öňçä geçenleri biz imtihan etdik. Nämeden çim imtihan? Kynçylyk. Synag nämeden çilim? Feleýa'lemennallahüllezine sadaku, Allah Tagala dogruçylary ýüze çykarjak diýýär. Ýüze çykarjak. Başga milletde bilmez şoň dogruçylygyny, dogruçy däldigini. Weleýa'lemennel-kâzibîn, Ýalançylary Allah Tagala ýüze çykarjak diýýär. Näme bilen? Kynçylyklar bilen. Aýatyň yzynda gelýär, Ve leýa'lemennel munafikin. Munafyklary ata ýüze çykarjak men diýýär. Kim çyny bilen, kim diliniň ujy bilen diýýär. We hatda şi diliň ujy bilen, dili bilen aýdyp, kynçylyklar gelende yzy serpilýän erkeklere, yzy serpilýän zenanalara on birlenji aýat sureýe Hajy barda oky, Allah teberek we taala bular meýdanda däl diýýär, gapdalda ýatan musulman bular diýýär. Onam ýok muňa diýmeýär ony. Onam ýok, nirä bakyp duran belli däl diýýärler. Şu zada men gatnaşýarmy sen? Şol ýer bende-de Hudaý Tagalaň ýanynda magul bolmaýar. On birlenji aýat sureýe Hajy barda oky, Wa minen nasi adamlardan bazylar bar, erkeklerden, zenanlardan, men ýa'budullah Allaň ybadatyny etýär, Allaha görä bolýar, ýöne ala harfin bir gapdalda diýýär. Meýdanda däl diýýär. Näme diýdiň ýa Allah, gapdalda diýdiň näme? Ýa täç goýduň o nähili ýaşarsyn maňa diýşi ýaly şaýyp bir diýsin-de, men meýdanda diýsin näme? Allah Taala näme diýýär? Fe in asabahu haýr. Hä ki meýdanda dä diýenlem, gapdaldaky ýatan adamda diýenlem, olaň imanyna dogry ynam ýok diýenlem kim ola? Fe in asabahu haýr alyp barýan diýanat ýolunda haýr ýetişse. Hemme kişi öwse, mamlasy kemelmese, muaşeresi kemelmese, hiç kim at dakmasa, hemme kişi berekella berse näme bolýar? Itma'anna bih, mutmeýin bolýar. Ajap bir ýola girýär adamlar. Wa in asabethu fitne, kynçylyk gelse, narahaty gelse, kep eşitse, gürrüň etse, wurulsa, ýenjilse, barmak çomaldylsa, at dakylsa, näme etýär diýýär? Inkalaba ala wajhi, yzyna öwrülýär diýýär. Hä gadymkyja bar-a gadymkyja tertibi. Şoňa bolýar. Allah Taala näme diýip şol adamlara bilýäňmi? Hasirat dunýa wal ahiret. Dünýä ahyretde betbagt şol diýip. Näme diýip? Bir mahluk ki şo hiç zadyňda berenak. Ýa bir mahluk ýanyndaky adamda giden hiç zadyň şoňa dehalaty ýok. Ne iýeriň bolýar, ne içeriň bolýar, ne geýeriň bolýar, ne ýataryň bolýar, ne turaryň bolýar. Aga ne algyň bolýar, ne bergiň bolýar, ne meriziň gowurtýar, ne ekiniň gowurtýar, ne gijäň getirýär, ne gündiziň getirýär, ne aýyň dogurýar, ne ýeliň ösdürýär, ne kalbyň urdurýar, ne peşewiň saýlaýar. Hiç zady şoň elinde däl. Şul indi kep aýtýar. Şu barsa saňa el uzatdym. Şu maňa kep aýtýar diýip Hudaýdan dolanyp dur. Şun ýalak samsyk adam barmy? Jezabynda bir heleý bar. O-da täze pullyn berýärler. Heleý-de berse-de pullyny berýärler. O-da Allaň ýazanyny berýär. Adam berse-de Hudaýtan ýazanyny berýär. Şeýle. Oňa-da özi razy bolup berýär. Şunýalak bir mahluk sen hiç heýsiýeti ýok seň zendegiňde. Şol üçin Hazreti Ybrahym aleyhisselamyň oduny ýakylanda şo tada bir paşlak, bir-de garlawaç öz hatyny belli edipdir diýýär. Paşlaga üfläpdir diýýär. Garlawaçga suw sepipdir diýýär. Aga bir heýwan şu, hadysda gelipdir şu. Heýwan heýwan bolup, şaýat-da galiba gamyşga-da bolsa bolar. Heýwan heýwan bolup öz hatyny belli edipdir. Ýa üfleýän bol, ýa suw guýýan bol-la. Bu ýerdem ýerine etde nädip gezip ýör orta arada. Gaçak musulman ýalak bolup nädip gezip ýörsüň? Näme bar meger näme? Şu Kurana eger imanyň bar bolsa, şerigatyň dessuryna imanyň bar bolsa, halk näme ahyr? Halkyň näme heýsiýeti bar biziň zendigimizde? Ony sahabalar şyla, şyla şuny düşünipdirler. Kynçylyk bar diýipdirler. Hetbinde bar, baýat durmaly, Innallaha ma'as sabirin, Allah sabyr etýänler bilen, yzyna Hudaý taala ýol açjak diýip, sabyr edip durupdyrlar. Indi näme boldy diýýär bilýäňmi? Oglan Gaýynatamyň öýünde diýýär. Özümdeki enemiň öýünde diýýär. Adamsy bar Medinede diýýär. Näme etmeli? Bir ýyllap aglap gezdim. Bir gün däl-a, bäş gün däl, ýedi gün däl, bir aý däl, iki aý däl, üç aý däl, alty aý däl, ýedi aý däl. Bir ýyllap aglap gezdim diýýär. Ýaňky zenana. Ol oglanjyk otada näme çekendir? Oň adamsy-da häzir habar berip dur-a. Zenanaň şeýle, oglanyň beýle, näme etmeli? Häk şu Hudaý Tagalaň şu aýatlaryna şonuň imanlary bar. Kynçylyk ýüze-ýüz bar din ýolunda. Hiç bir şek ýok ýöne. Ýöne eger Hudaý diýip dursaň, şerigat diýip dursaň, Allah Tagala şuňa giňişlik berýär. Hany hatyň bellet aňryrakda dur diý. Iki däne samsyga aňyrda dur diýmeli. Iki däne samsyk bar töwereňde, goý samsyklama diýmeli şoňa. Saňa näme diýmeli. Birem nebsiň nebse görä bolup bereli. Nebsiň içiňden düňňürdeýär-dä sen. Ýataýly heniz diýýär. Namährem kökejek bolýar. Gözüň zynaýy çeşm etdirjek bolýar. Ýylan alatjak bolýar. Şonda şu ýüregiňe däp, goý samsykly şoňa. Şu ýüregiňe keplemeli-la, ýürek kepleýär içinden. Seni telekä çagyrýar. Nebsiň bar-a, Innen nefse leammaratun bissu. Nebs diýenler beter telekeçilige berýär. Bir samsyk bar içiňde, Içiňe görä bolup beren nebsiň bar, nebse görä bolup berenler bar. Gelip at dakýar, aňyrda gezdi. Saňa näme diýersiň indi? Men ýüzüm örtjek däl men indi. Men sakgal goýjak. Saňa ýetipdirmi şo diýip. O geň galma zat, ajyp musulmançylyk. Aga, haram edip gezip ýör. Gyýapaty gyýapat e. Bu pygamber sünnete görä goýjak bolup ýör, bir ýygrylýar. Baba näme manalar? Utanmaly şolar. Bir adam şo ogurlyk etdi utanmaýar. Heýwar göräýmesin diýer-de. Aga şerigata görä bolup ýa, bu utanýar. O şerigaty dogruja depeläp, sakgal murtuny syryp, heleýi meňzeş bolup gezip ýa, ol utananak. Ol utanmanak. Öýüň bolup ýörşüň ol näme telekeçilik. Biziň türkmen dilinde aýdylar aňa zatda bilýäňmi? Ol hijabyny raýat edip, ýüzi gözüni örtüp, dogry Bibi Fatyma meňzeş boljak gelip ýa, Hazreti Aýşa meňzeş boljak gelip ýa. Ol iki ýüzüni açyp, ýüzi-gözi kerem çalyp, milletiň hany aý tabak bolup, oňa-muňa dodagyňy gysdyryp, oňa-muňa palanyňy gördüňmi, ajap zatmyşka diýdirip, ol utananak, oň erkek-de namys edenak, bu aga ki din diýip ýa, şu utanýa. Näme manysy bar? Näme manysy bar? Ýöne bular şuny düşünipdirler. Ýok, kynçylyk bar diýipdirler. Baýat-da bolmaly, baýat-da durmaly diýipdir. Oň şu taýdan gaýym durupdyrlar şoňa. Şuň üçin-de şeýle. Indi olar aýaty Kuran näme diýýär bilýäňmi? Feleýa'lemennallahu-llezine sadaku şu kynçylyklar şundan çürim kim dogruçy we leýa'lemennel mukazibin kim ýalançy we leýa'lemennel munafikin kim munafyk diýýär Hudaý Taala. Kim munafyk diýýär. Onam şondan diýýär eziz bir bir ýyllap meň işim şu diýýär. Her günde giderin-de düze diýýär aglap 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 öwrüp geldim. Bir ýyldan soňram diýýär, doganoglanlaryň biri diýýär, meni gördi diýýär onsoň. Ýüregi awydy diýýär. Oňam baryp diýýär, Benu Mugyra taýfamyň adamy bilen gürrüňdeş bolup bir rehmiňiz ýokmy, ýüregiňiz daşmy, ynsan-ha dämsiz, adam dämsiz görmeýärmi şuny, bir ýyl bäri aglap gezip ýör. Goý gitsin daşy. Näme boljak, näme görjek, näme görjek diýip bar. Bir däne esir edip goýadyk. Şundan gün bolupdyrmy, adamçylyk boljak şundan diýip. Ahyr diýen boýun aldy diýer. O ikisi gider diýipdir. Benu Abdülesed otadan gaýyntaň tarapy ony eşitdi diýer. O da oglan getirip berdi diýer. Bir ýyldan soňra oglan çykmadyr aglandyr. Heý. Nagadyr enäm bagryna gysandyr. Bir ýyl görmäpdir diýip. Onsoň şondan diýer düýe zada münüp diýer ugradym diýer da. Düýe-de men ugradym. Üç günlük ýol, mesafede sefer gitmek dogry däl. Awala o zamanda bir hijap, sefer falan bu zatlar inmäpdir aýaty. Ikilenjiden o wagt Mekgeden Medinä göçmeklik farzmyşdyk ýaly. Bu da farz bolup durka şon ýalykda ijaza bar. Şo biziň zenanlarymyz eger sefere gitjek bolsalar, mesafede sefer bir rowaýat 78 hordaý, Türkmenistanda 82 fetwa berdi, 82 kilometrden owadan daş boljak bolsaň, ondan antema hetmi mährem bilen gitmeli. Ýogsam malahym dogruja lanat bar başymyzda. Dogruja haram zat ýa. Ondan bärde bir daryň diýlen bolsa, bir zat bolsa, şoňa meňzeş ýagdaý bolsa bara gitjek bolan gidämeli. Adamyň ýok, bir zadyň ýok, bir sefere gitmek bolýar, bir zat, ýa daş çykyp sefer diýmek ýakdy. Şu hetde-de ijaza bar gitmek. Şonda men ýola çykdym diýýär. Ýola çykdym diýýär, bir näçe kilometr gidemde diýýär. Şonda diýýär, Osman bin Talha diýen bir sahaba öwümden çykdy diýýär. Niräk barýarsyň? Medinä barýar. Ýanynda adam bar. Onda Alladan başga hiç kim ýok diýipdir. Şu diýdim diýýär. Şeýlemi hawa, oňam diýýär, düýäniň yrşmesini alyp diýýär, öwe çekip ugrady diýýär. Gidiberdik diýýär. Ýolda diýýär, oturmaly ýer bolsa namaz wagty bolýar, dehret wagty bolýar. Aha, ýatmaly bolýar. Oňam diýýär, näme ederdi diýýär, düýäni ýatyrardy diýýär. Oňam özi gidip ýol aňyrda bukunardy diýýär. Külüň görmerdi diýýär. Men işlem zadymy edip diýýär, Hakykat düýäm bilen bir wagtym bolanda gelip diýýär, ýa bolmasa düýäň aňry-bärsini goýup diýýär, şo suratynda diýýär, aňryk diýýär giderdi diýýär. Ýa bolmasa alyp giderdi diýýär. Şo sahabalar şerigaty raýat etýärler bilýäňmi? Ýüregiň dogry bolsun diýip bar ahim zenany bilen şahba-şah durmapdyr bilýäňmi? Şo näme diýip, o-da şo erkek adam-da. Bir zenana seň öňüňde oturyp galsa, şo seň oturyp galýan gelnejeň bolsun. Şo oturyp galýan hemsaýaň bolsun, her kim bolar. Sen bar ahym ýüregiňe teleke düşürýär. Goý samsyk diýip ýüregiňe bar ahym ýüregiňi sowýarsyň. Ýogunda Hudaý sakla ir näme barsa bolar. Ara dost-oglanlaryň biri geň gürrüň aýtdy maňa. Hemsaýam bar diýýär. Oň hemsaýam diýip, zenanasy diýýär maňa zol salam berýär diýýär. Zol salam berýär. Men de bilip durun, diýýär, olar bilmeýärmiş diýýär. Namährem diýýär, men salamyny alamak diýýär. Salam berýär diýýär, alamak diýýär. Şum bir namährem saňa salam berse, zenana, ýaş zenana bolsa, ýürekden waleýkimessalam diýmeli. Hanefi mezhep şeý diýýär. Eger bir zenana bir erkek adam salam berse, eger garry bolmasa, 70 ýaşan, 75 ýaşan bolmasa, o-da ýürekden waleýkimessalam diýmeli. Dil bilen malahym salama jogap bermek dogry däl ýaly. Şo näme diýip, öňçe şo salamdan başlaýar damaly. Sag bol salam bolýar, salam kelam bolýar. Soňam yzy adam fesada çekmekine sebäp bolýar. Ol näsep salam berdi, men almadym. Onuň adamsyny eşidipdir diýýär. Sen näme men denaň salam bereniňok? Hemsaýa dälmi sen? Falan dälmi sen? Oňa men baba şu bir mährem diýip bir zat bar, namährem diýip bir zat bar. Sen el çekenak diýýär. Aý bijek gapyşyp bermeli. Aý falan edip bermeli. Ahyr gös-gönje dost-dogry aýtdym diýýär-de. El çekenak diýýär. Bir, iki, üç. Ahyr dost-dogry aýtdym diýýär. Hemsaýa dogrujan edeýin diýdim diýýär. Näme diýdim diýýär. Bizden kim aýtdyr ki, men aýtmaga utanýan. Senden anan görende palam bolýan diýipdir da. Gül bolmaly diýýär. Senden anan görende men palam bolýan diýdim diýýär. Babajan, el çek-dä diýdim diýýär. Seň zenanaň ýakasy açyk, el ştadan görnüp dur. Polýuwan kişi bolup baldyny kökedip dur. Baba men seň zenanaňy göremde şeýle bolýan diýdim diýýär. Men hepbesini aýtmaly diýdim diýýär. Şondan soň dyndim diýýär-de. Hatyň belli etmeli agajan. Ýa garynçga bol, ýa paşdak bol-da. Birden birini et-de. Hatyň belli et-de. Ony günä edip gezip ýör, ol utananak. Biz ki şerigata görä bolsa, biz ne utanmaly? Bir ehtiram etmek hakymyz ýok, bir ehtiram etmäli. Edep, ehtiram, sylag, hormat hemme jaýynda, hemsaýaň haky hemme zatdan göňde, ýöne şerigatdan göňde däl ki. Ene-ataň hakyna gadar göňde, emma Hudaýdan göňde däl ki. Bir ehtiram etmeli diýen gürrüň ýok. Emma şerigata raýat etmeli. Şondan diýe gitdi diýýär. Git, git bardyk diýe Goba diýen ýere. Goba äwwelin mesjidi ki şo Gobada salynýar mesjid. O wagt Medineden manasyn bir palança kilometr daşmyşdyk, şu wagt men eşitdim birigipdir diýe. Oň şu dak balamyzda diýe adamyň şta diýer diýe. O men ne diýen ýatyrak diýe uçuk diýe. Men şon ýalak sylagly, hormatly, edepli, ehtiramly erkek adam görmedim diýe. O şeýdip-de adamsyna sataşypdyr, bilýäňmi? Nagadar hoş bolandyrlar. Emma hoş bolupdyr, ada nagadar gam bolupdyr. Indi näme bolupdyr? Hemmesi gabra giripdir-de. Şeýdämi? Indi ne olarda eser bar. Fakat bu şol dessanlar galygyny maňa saňa da bu günki berlen nowa maňa saňa şi. Şerigat boýunça özümiz yslamymyza görä ýaşamaly. Kuranymyza görä ýaşamaly. Dinimize görä ýaşamaly. Şerigatymyza görä ýaşamaly. O şeýdip inşallah şuny şeýtsek, hadi Allah tebarek we taala adamlaryň hedaýeti biziň elimizde däl. Adamlaryň hedaýeti Allah taalaň elinde. Biz özümiz hedaýetde bolmaklyga zähmet çekmeli. Halk her näme diýsin. Biz özümiz yslama görä bolmaklyga zähmet çekmeli. Kurana görä bolmaklyga zähmet çekmeli. Onsoň ol millet millet gulak asýarlar, asmasa asmaz. O taýda bize hiç bir degişikli gürrüň däl. O taýda bize repti ýok şoň. Pygamber sen pygamber bolup wagtyky jeňge Uhudda Pygamber sen 70 tane ýaryny öldürýärler. Şehit bolýar, ne kadar kynçylyk. Pygamber öyle iki dişi döwülip, pygamber vurup bihuş edip külli izil-bizil bolýarlar-a. Şonda Pygamber sallallahu betdoga etjek boldy diýýär şolara. Aýat inýär, Leýse leke minel emri şeý'un. Eý pygamber, hedaýatdan seňende zat ýok diýipdir. Hedaýatdan seňende zat ýok. Başga bir rowaýatda gelýär, Pygamber aleyhisselam müşriklere zatlara nefil sadaka bermäň diýipdir. Musulman bolsunlar diýipdir-de, ýagny musulman bolmaklaryny hedis etjek bolupdyr. Ha kafirlere, müşriklere nefil sadaka bermäň diýipdir pygamberimiz. Allah Taala leýse leke minel emri şeý'un diýipdir. Hedaýat seňede däl diýipdir. Sen sadaka beren bilen iman getirjek oturana, sadaka bermän bilen kafir boljak oturana. Hedaýat Allah Taalaň elinde, her kimiň ýüreginde isleg bolsa, Allah Taala şony hedaýat etsin. Allah kim hedaýat etýär? Her kim ýüreginde isleg bolsa. Ýöne şo ýeriň ýüzünde iň hem adamlar kafir geçýär, Allah gorysyn. Haýsy bir adam ýüreginde isleg bolsa, mahal kafir geçsin ýani. Şo boljak zatda Hudaý Taaladan bir adam hedaýat dilesin, o da hedaýat bolmasyn ýani. Boljak zatda şo. Hetmin Allah Taala hedaýat etýär. Olam şo taýdan en şo zamanda, o zamandaki kafirçilikmişdik bilýäňmi? Her kim bir zat diýip dur, pygambere bir zat diýip durlar, garşy durup durlar. Muňky dogrumyka, dogry dälmika, porum-porum efkarlar, ideler, akydalar döräp dur dälmi? Şu wagtda biziň öz musulmançylygymyzda-da şu forum zatlar käneligi. Her kim meňki dogry diýýär. O taýdan ol, o taýdan ol her haýsy bir jamaat bolupdyr. Bizde bir jamaat bolupdyr, bilýäňmi? Onuň üçin dogryny näme tapmaly? Allahdan doga etmeli. Ýa Rabbi Allah, men bir garaçy adam. Kän bilip-de batamok ýa Allah. Ýa Allah meni dogra hedaýat et. Haýsy jamaat hak? Ýagny haýsy alyp barýan ýol hak? Ýa Allah meni dogra hedaýat et diýip, şu özünden diläp gelmeli. Zerur, hetmin Allah tebarek we taala saňa dogryny kökezer. Allah taala men seni aldap bermez. Ýa Allah maňa dogra dogra hedaýat et. Ýa Allah maňa dogrusy gerek. Her bir zatda ýa Rabbi Allah. Özüne ýalbarsak, oşa Allatdan hidaýatynyň artmaklygyny diläýeli. Ýa Allah, biz ýa şeýdip gezip ýat, nagadar zatda bilmän gezip ýatsa, nagadar zatda biz bilmän etýäs-ä, bize aýdylan zady ýok-a. Günäňi aýtmak dogry däl, ýogsam şo zaman jahiliýetde men özi etýän işlerim bar-a, geň galýan, eý-weý, men şeý diýenmişik diýen özüm. Özüm bir form bolýan-a, şony rahat yftihar edip aýdarmyşyk-da. Eý. Ähli dogruja Kurana terk etmezmişik-a, bilemzak ýöne. Näme diýip aýdylan-ak bize şo zatlar. Düşündirmeli-la, şu guwweti bazu gabylanýar dämi? Gabylanýar daşy. Haçan gabylanýar? Werziş etseň gabylanýar garşy. Ýöne öýde ýatan bilen bazuň gabylanmaýar ki. Eýni şo döwürde fikir, endişe, duýgy, düşüme-de näme bermeli bilýäňmi? Werziş bermeli, nuraniýet bermeli. Düşüm bermeli, ta duýgy gabylansyn. Düşüm gabylansyn. Şu Atamanowada o makalada okyp gelýärler näçe ýyl? Sekiz ýyl, dokuz ýyl, on ýyl ahun bolýarlar. Bu taýda okaýarlar on ýyl, on iki ýyl ahun bolýarlar. Hop, näme parh bar? O-da ahun etýär, bu-da ahun etýär. Mundan sorasaň ýüzden 98 o jogap berýär. O jogap berip bilenok. Näme parh edipdir? Şoň pikirini, endişesini perweriş beripdirler-de, ösdüripdirler, suw beripdirler, ýaglapdyrlar. Şo durman ahym özüni jüdägäne bir adam edip görüpdirler, şeýdämi? Onuň üçin duýgy-da şu bolman ahym, men perweriş bermeli. Duýgyny ösdürmeklik gerek. Näme bilen ösýär duýgy? Duýgusy dogry adamlar bilen ösýär. Iň ki zendigide muhim terin zat näme? Siz şägirt bolup bilmersiň. Zendigide iň ki muhim terin zat näme? Iman akyda. Başla. Berekella. Iň ki muhim terin zat hidaýat. Iň ki muhim terin zat hidaýat. Şu ihdina sıratal müstakim diýýän, şu ihdine, ýaly hidaýat et. Iň ki muhim terin zat hidaýat zindigide. Hidaýat tapsaň, dünýäň de abat bolýar, ahyratyň de abat bolýar. Hidaýat tapjak bolsaň, iň ki muhim terin zat näme? Muny kim jogap berip bilýär? Ýok. Hidaýat tapan adam tapmaly. Iň ki mümkin zady hedaýat, hedaýat tapjak bolsaň, hedaýat tapan adam tapmaly. Hedaýat hedaýat edene näçe biljek? O-da bolup ýör Hanefi mezhebe jur gelýärmi gelmeýär. Gelse hedaýatda, ýogsam hedaýatda de. Nagadar Hanefi mezhebe görä bolsa hedaýatda, nagadar kemelse hedaýatynda azlyk. Siz bilýärmi aýdýanlarymy? Ymam Azam rahmetullahyň ýoly-da şu hedaýatda-da şeýlemi? Şoň aýdan akydasy, şoň aýdan amaly, şoň aýdan düzgüsi dogruja hedaýat şo. Şondan aňyrda hedaýat ýok maňa saňa. Iňki möhüm terin zat hedaýat. Hedaýat tapjak bolsaň iňki möhüm terin zat näme? Hedaýat tapan adam tapmaly. Hedaýatlydygyň dälini näce biljek? Gör Hanefi mezhebe görä mi ýa dä mi? Sünnete görä dä. Hanefi mezhebe şo sünnetini belli etdirler. Hanefi mezhepde farzy, wajyby, sünneti hemme zat belli edipdirler. Mustahny çenli belli edipdirler. Men eger bir zat sünnet diýsem, şa o da aýtýan sünnet diýsin. O da öýlenýän sünnet diýen şey diýdi, şo şey däl. O da sünnet diýe, o da sünnet diýe, o da sünnet diýe. Sen sünnetden sünnet näce biljek? Sünnet denen sünnet dälini şu mezhebe gaýym durmak bilen bolýar. Mezhepde bar bolsa, maňa saňa göz ötürme, ýogsam malahym kenara goýma. Ondan sonra inşallah dua edeliň, dua hidaýet edeliň. Bu hidaýet tapylan adamlar ýaly bir hidaýet edip dua edeliň. O inşallah dua edin Allah bize näme istigamat bersin. Kynçylyklar öwde bar. Kef gürrüňler öwde bar. Narahatlylar bar. Bu zatlar bir tebigy zat. Tökenmeýär agajan. Özüňkiden bolýar, kesekiden bolýar, tökenen agşy. Zol narahaty. Hemişe bolup dur. Ýöne çyn din-iman bilen ýaşap berdiň, arkaň gyzgyn din-imana kem bileňak bu zatlary. Aldyrap duraňak, başa gaýlap duraňak. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.